Esselamu aleyküm mehvan vatandaşlar. Häzir mübarek Ramazan ayı devam edýär. Bir mukaddes ayda tutýan uradalarňyzy, okuyan namazlaryňyzy, edýän ýaxşy dua dileýleňizi beýik Allah Taala öz keremleri ýakyna kabul etsin. Näşugun 2020-nji ýylyň 11-nji maýy Balkanly dostum meni gözlätä hemde gaýtyrmşata ziýarata çagyrdylar. Häzir Aşgabatyň halkara howa mendine barýan, ol ýerden Türkmenmaşa uçursyn etip bolsa, Türkmenmaşdan hem Balkanly dostumyň awtoglugyny gözlätä hemde gaýtyrmşata ziýarat eder. Şo hakynda da giňişleýin video görnüşleri siziň dikkatyňizi ýetirmegi makul bildim. Hanuny Allah ýolumy açyk etsin, ziýaratlarymyz kabul bolsun. Mehman vatandaşlar, Türkmenmaş şäherinden Gülnogorlugyna Türkmenmaşy Aşgabat awtoýolunyň ugry bilen gidip barýar. Gözlätä tarap aýdyşlaryna görä 130 kilometr çemedi aralyk bar. Gözlätäden hem gaýtyrmyş atada 38 kilometr. Awtoýolumyz 2000-nji ýylda goýberilen Toyota Sienna. Anne dip barda tagaman barar. O ýerleriň hem rowaýatyny gurrun berer, hem ajaýyp tebiği yerlerini size yetireriz. Yine şu aylawdan biz Aşgabat tarafa dälle Çepe Sowliýat Gydylgaýa gapdylar. Gydylgaýa dip ýazgan bar. Şu ýol tutturman gidip berseň hem gözle tartýardan. Bunu geçten Aşgabat tarafa gidýändim. Çeperak oldan Gydylgaýa dip ýazgan. Şu ýoldan giderse dip bolsa. Çepde görünýän owa Sowliýan öwrüm bilen owaň adam Hasan eken. Hasan owasy Türkmenmaş etrawynyň Hasan owasy beýanlydyr. Öňe bir Sowlamda da görünýär. Adatça Balkan vilayetinde bu düýeler godam gelýär. Öňe nätgöleme şunlar sagır sürelerim bar. Akkuy. Akkuy diyen ýergi bar. Akkuy owasyna ýerden gidiler. Şuna taga akkuýlar. Türkmenmaşy akkuy owasy bolýar. Doğru koydular. Koydular dedi 35 kilometre dip koydular. Ona atın. Ana bu yerlerim Uğuzboy diýilýän yer. Üstaýdan Uğuzboy başlanýar. Uğuzboy sedem dilçilen aýtmana görä Oğuz boyu şu yerden akypdyr Uğuzboydan tünü derýa olan Hadar deňizine goýan geçmişden çökürtüp tutdu. Goşa ova mı? Yine Goşa ova diye. Ne yazdım? Goşa ova diye.
iki ova birleşipdir. Ulan bir ova, avak. Avak diýen ova. Hemmeden Türkmenbaşy etragyna değişlimi. Ava, Buna şu avak ova diýär. ýoda avak ova diýer. Gelmiş benim Türkmen'den o gün ümit getiren Türkmen'e getiren Fahri Can'a. Beyle Kızılkaya Ankara'dan Bektaş'ı dinlemek diyor. Cebeli çekler diyor. Cebeli'nin bileğinin her yerde oturuyor. Ne Gürce mi? Ya da ne Gürce? Tabii ova diýer. Oğuz ve oy. Şiyatdan Sagalyas. O dağdan iğne yerinde de. Bu orada eşek fırını. Dağdan iğnen yermeden Göllata ziyarethanı fi. Dağdan iğnen yerine. Tabii ki. Şeydi Göllata geldik. Sağdan biri 25 minut var. Saat doğru.
Gölle tazarlığına gelýär. Göllerde hakkında İngiliz dilinde maglumatlar var. Türkmen sözü Mukup İbn Hasan Göllata. Nemehvan adamlar Göllatan hem de Aksulu inemizin aramgahlarına ziyaret ettik. Göllatan özünün vesiyeti var dediler. Maňa gelmeden öňürti eneňe de ziyaret edin diýip, şoň üçin ilki Aksulu enemizin aramgahyna ziyaret ettik. Soňra Göllatan aramgahyna bardyk. Ýaşy duga dileler ettik. Dilelerimiz Allah Taala kabul etsin. Şu yerde yeni bir aýratyn ýatlatmak istadim. Olam bolsa, şunun ýaly ziyarethanalary, aramgahlary, öwliýalary barlaryna bir ata-babadan gelen öz milli ýörelgämiz bar, däp desturlarymyz bar, edep tertibi bar. Şol ýörelgäni, kada kanunlarym öz ogulaňyzdaky, şäherleriňizdaky meçitleriň imamlaryndan soran meselemine öwliýalary aramgahlary aýlananda hökman täretli bolmalylar, egneşiň arasynda bolmalylar, öwliýalara bar şol ýatan bennedenlerle gün Allah Taala'dan dile etmeliler. Şonuň ýaly ýagdaýlaryny öz imamlaryňyzdan sorap bilersiňiz. Öý ojokluňyz abadan bolsun, arskal bereketiňiz kän bolsun, janyňyz sag bolsun. Ata watanymyzyň gözel kunjoklaryny seýil etmek, keramatly ýerlere ziyaret etmek hemmäde meýesser etsin. Gölle tazanyny ýa-da beýledik ziyaret etmek üçin, sadaka bermek üçin hemme şertler bar eken, meçidine çenni var, tuğulum hayır sagawatyň hasabyna gurupdurlar. Allah hayır sagawatlaryny kabul etsin. Näder goşulymyz berdi ýazdyrdyk. Gaýtarmyş ata bark gelmekçi. Bädilenden görýän Hedreti Kemal Gaýtarmyş ata diýe 38 kilometr. Gaýtarmyş ata da baryp ziyaret eteli. Ondan ýene ýylymda gelerse, edip bolsa Gölle tazanyna agdymda çardy. Ene büdürtü durragan bolsa, abirat, tökürat, agry Gaýtarmyş ata ýetip gelýär. Ýaşy çöpler görünýänler. Şol Gaýtarmyş ata her bolara barary. Şertler var. Ne Gaýtarmyş ata aramgahy. Maglumatlarym ýazylgy. Size görkezim. Kemal Şeyh Gaýtarmyş ata 14-15 asyrlar. Öwliýän asl ady Kemal bolup, Şeyh we ata atlar, ýani Kemal Şeyh, Kemal ata diýilmegi oň mertebesini aňladýan derejesidir. Gaýtarmyş ady bolsa, onuň insanlary her hili görünür, görünmez, bilinir, bilinmez, dürli bela we beterlerden sowuju bolmagyň, goramagyň penakär hökmünde görünmeginiň netijesinde berilen adydyr. Ne Kemal Şeyhiň, ýani Gaýtarmyş ataňam aramgahyna bardyk, ýaşy duga dileler etdik. Yurdumuz abadan bolsun, halkymyz agdyr bolsun, öý ojoklaryňyz arskal bereketli bolsun Allah'tan. Näder Gaýtarmyş ataňam rowaýatyny ýol beledimiz maksada gurun berer. Ene Gaýtarmyş ata ziyaretgahynyň sadaka berilýän jaýlary, anaňda çeşmeler görünýär. Ne bir ýerde de hiç sat ýok derden görýärmi? Daşlar var. Buňa rowaýaty nädir? Maksada gurun berer. Maksada Gaýtarmyş ata Hazrat Kemal Şeyh Gaýtarmyş atamyzyň özi çopançylyk bilen meşgul bolan, soňra da şulaň üstüne ýanky galmak
düşmanlar solan wagtynda gaýtarmy satamyz öz halal mallaryny şu düşmanlara ya Rabbi Hudaý diýip Allahdan dilep düşmanlara netip aýlandyrma men halal mallamy harama tiňdirme diýen wagtynda Allah tarapyndan kudret bilen şu görýän daşlaňyz gaýtaryp atanyň mallary şular daşy öwürler Allah'ın kudret tarapyndan ýa-ni galmyklara haramlara netip etme diýip dilek duasyny edenden soňra şu görýänleriniz düýeli ullary düýämeňiz goýuna şol daşy öwürüp ýatan şu gaýtarmy satan mallaryň näbatlaryňda çeşmeler şu çeşmelerin boyunda da mallar yatan yerine yatan daşy öwürüp galan mallar ta olmakda da takdir yerde dağın daşları var. Yani aydılan rivayete göre qaytarmış atacağının malları düşmanlara, batvarçılara nesiye etmesin deyip Allah'tan dilek edipdir. Şeyden malları daşa vuruptur. diye ettirek nevittağ garat adamız evedi gartın nipir yaxşı iş etmeň da şeydi daşa ýadan garat ştöwrek gaýtarmış ata ziyaretgahının ziyaretkanasynyň töwrekleri men şu daşlary ünsürim bir edil yere bağırın dirap duran yeri yok da daşlan görýärmi? İnçe çukur. Rivayete göre gaýtarmış atan mallary daş uğrunda dinlediňiz. Şol daşlar. Ştöwrek şunlar daşlardan dolu. Elem ehvan adamlar gaýtarmış atada ziyaret ettik, ýaşy dua dileler ettik. Dilelerimizi Allah Taala kabul etsin. Nidimde Göllata barýas, ýol oluda, ýol beledimiz maksadagy Göllataň riwayatyny gurrun berer. Göllata barada gurrun bersek, bizim öz ýaşylarymyzdan alan maglumatymyza görä, öz eşitişimize görä aşardamyzdan gurrun bereýin. Göllata hakyky ady Ebul Hasan Aşyky. Göllata meň lakamy bolup durýar. Özi 1110-njy ýylda dogulup, 1221-nji ýylda da dünýeden gaýdy. 110 ýaşaýar. Göllatamyň asly Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellemiň giýewsi bolan sahabalaryň üçüncüsi, 4 şariýarlaryň üçüncüsi Hazreti Osman Zinnurayn, Allah Taala ondan razı bolsun. Hazreti Osmanyň 21-nji arkasy bolup Arabistan aslı Arap Kuroş tapasından bolýar. Göllatamyz alym almak maksady bilen türkü döwletlere gaýdan wagtynda Hoca Yusuf Hemedanyň talibi bolan Hoca Ahmet Yasawi'den alymyny dowam etdirýär. Hoca Ahmet Yasawi Qazaqstanyň Türkistan ýen şäherinde bolup, Göllatamyzda şundan alym tälimini alýar. Bir gün Hoca Ahmet Yasawi öz taliplerinin, soğuklarının derece yetenliğini, yetmedikliğini bilmek için, kıyınaktan geçirmek için öz olunakı ümmet hatasını daşarda ayla zınk koyuverir. Şundan sonra da öz taliplerine ayda barın men hatamı getirin deyip uğradan vaktlarına hemmeti gidip Göllatamyz oturan yerinden kıymırlaman oturuyor. Hoca Ahmet Yasawi gelip bundan sonra ya Hasan sen näme üçin gözlemene gitdim deyip soran wagtynda Göllatamyz aýdýar: "Ey pirim, ey tasir, siziň bu hümmet hataňyz bu töwereklerde däl, baryp balakan dağlaryna düşdi" diýip aýdy. Hoca Ahmet Yasawi "Meni sen nähili ýagdaýda bilýän" diýip soran wagtynda Göllatamyz iki baş amarmanyň dyrnagyny gördi.
iki başamarmağın dırnağını görüp derecesine yetenliğini bilenden sonra Hoca Ahmet Yatawy gözlatamda patatyny berip menin hatamyň düşen yeri senin mekanyň bolsun diýip muny ýola rowan etip goýdy. Edil sowatlarda gadaklaryň Altın Ordu diýilen bir ordusynyň hany bolan bu hanyň da bir gün ýatan wagtyny düýüşine Hyzyr aleyhissalam girip senin gapyňdan bir derwiş geçer, sen gyýdyňy şu derwişe nikalap bermeli bolýan. Bu Allahdan sana buyruk diýip düýüşine girýär. Zanybek Han mı? Awa bu hanyň adı Zanybek Han. Edil sowatlar şu Zanybek hanyň ýekece gyýdy bolan, bu gyýdynyň adyna da Aqsylu diýerler. Bu han düýüşindäki gören düýüşini garasyp beklep, garasyp oturan wagtynda näçe güni geçse, emma gapsyndan hiç bir derwiş geçmenden soňra ýanky Zanybek Han özüne körlerini ýanyna çağırıp gel göwün asmana gidelim diýip awa gaýdýarlar. Olar awa gaýdanlaryndan soňra ýanky gyýdy Aqsyl ýaýlyk ýaýmak üçin ýanky bolýan çadyrynyň we garaýynyň başyna çykyp ýaýlygyny ýamaga awassan wagtynda edil şol günem Göllatamyň ýoly bularyň öýüniň üstünden düşýär. Ýanky gelmeli derwiş. Aňyrdan gelsine ýanky gyýdy görýär da Göllatamyň gyýdydan suw sorýar. Gyýdy aýdýar, suwmy da ýok, ýöne gymyz bar diýip aýdýar. Gadaklar näme gymyz içýär olar. Gymyz bar diýip aýdýar, şonu Göllatamyň bir kuşka gymyzyny içenden soňra bir gözüne aýlaýar. Ýanky gyýdyň ýaýlyk ýaýyp oturanyny görýär de Göllatamyň bir doga dilek edýär, edi oturany işin ýagy öwrülsün diýip dilek edýär. Bu gyýd edi oturany işine häzir üns bermäni ýanky Göllatamyda seredip üstü basy bir garyp ýamak bir derwiş tapatyny gadaklaň öz giýinsi ýalak däl, nöker däl, esker däl, bir ütköşük giýinudi, ütköşük adam bu kim kadip ýygynyň seredip garyp ýanky işini dowam etdirjek bolup elini gymylladadyny eli gymyllamaýar. Şol wagt öňündäki edi oturan işini seredenni ýanky edi oturan işi eýýän ýaga öwrül. Neme diýär? Öwrüp galýar. Şol wagt bilýär ýanky gyýy bir adamyň ýöne adam dälligini edýän dogatynyň dileginiň derrew kabul bolýanlygyna göz ýetirip kakasy awdan gelen wagty ýanky Zanybek awdan gelen wagty aýda atam diye gapymyzdan bir derwiş geçdi diye ol gelip menden suw sorady, menem gymyz berdim diye senden soňra da şeýle eder işin ýagy öwrülsün diýip dilek etdi diye oň dilegde şo wagt kabul boldy, mene ol adamyň kimdigini bilmedim diýdi. Zanybek hanyň her garasyp oturan adamdygyny bilip näçe günler garasyp oturdy ama şodugyny bilip nökerlerine aýdýar, siz nire gidenem bolsa, ýere girenem bolsa şol adamyň tapynda men ýanyma getirin diýip. Ýanky nökerler gözläp ahyry şol günüň dowamyny Göllatamyň ýygynyň ýetip ey derwiş seni hanymyz çagyrýar diýip aýdan wagtlaryna Göllata örwekden gelip ey insanlar, ey doganlar, mene bir derwiş, bir geday, olan bir han, men bu tapatda bu ýagdaýda bir hanyň huzuruna barmany utanýan, ejab edýän. Soň üçin men goý ýolum bilen bolan siz maňa diýmäň diýen wagtynda ýanky nökerler aýdýar, ey derwiş diýär, eger sen biz bilen barmasaň han biziň kelläňizi mahrum edýär. Onu Göllatamyň aýtdy diýär, men sebäpli siziň kelläňiz gitjek bolsa, onu buňa ýol bermeler, biz giderim diýdi, Göllata ýankylar bilen geldi diýär. Gelen soňlar Zanybek Han bilen saglyk, amanlyk toraşyp salamlaşyp, hal-ahwal soraşanlardan soňra Zanybek Han aýtdy diýär, ey derwiş, ey diwana da bolsaň, derwiş de bolsaň ýöne adam dälsiň, ýöne maňa Allahdan buyruk boldy, men ýekece gyýdym bar, atda Aqsylu, ýaşda 25, men şonu sana nikalap bermeli bolýan ýerni Göllatamyň ýene de örwekden ýerdi diýär. Ey Han ağa, size bir han, o da bir han gyýdy, özü 25 ýaşynda, men 50 ýaşymda. Öz deňduşy bardyr, öz deňi taýy bardyr, halaýany göwün bereni bardyr, siz gyssanmaň, howlukmaň, siz göwünüňize gelip getirýän zadyňyzy maňa aýdanyňyzy bilen siziň gyýdyňyzyň menne göwüni boljakmy, bolmajakmy, o da belli däl. Şo sebäpden howlukmaň diýen wagtynda ýanky Zanybek Han gyýdynyň göwnäkini bilmek üçin gyýdynyň ýüzüne sereden wagtynda gyýdy öz ýüzüni bir gapdala soğup içinden diýe gel men atam inni meni gezip bören bir gedaýy rowa gördüm diýip pikir edýär içinden. Şol wagt gyýdy kelletini gymylladyp bilmeýär, kelleti doňup galýar öwren ýerine. Maňa hek tewip çagyrýarlar, her bir ketellerden alyp çykkan adamlar çagyrýarlar, hiç ýyly netije bolmaýar, açyly bilmeýär.
Sonunu Canybek Han aýdya, ey derwiş, näme ýeten bolsa hikmetinden ýetendir. Ýene özüň açmadan biziň etjek alajymyz çäremiz ýok diýen wagtynda gözler tamy diýen gyýdyň öňüne baryp eňeginden bir barmagyny degirip, "Agy, sen beter gaty ýokardan uçýan, ýokardan uçma, ýokardan uçýan guşlary alyp bilýän mergenler aşakda da bardyr" diýip bir eňegine kakýa, şo taýda gyýdyň kellesi açylýar. Bu keramatyny görüp ýanky toba gelip, gözlata aradyçylygyny berip, muň bilen nikalaşmaga rady bolýar. Muny gözlatamyz aýdýa, "Ýok diýe, men häzir sen nikaly alyp bilemek" diýe. Näme sebäpden? Sende tekebbürlik bar, sende menmenlik bar diýip aýtdy diýe. Sen menmenligiňi aýyrmasaň, sen maňa häzir nikalaşmaga dolu derejede dogry geleňek diýip aýtdy diýe. Onda men näde aýyrmaly toran wagtyny aýtdy diýe, boýnungdan torbany atyp 7 gapydan dilegçilik etip gelerdiň diýdi. Aksylenemi diýen 7 gapydan dilegçiligini etip gelenden soňra gözlatamyz bilen nikalaşyp Canybek Hanyň patazyna alyp ýollaryny dowam eden wagtlaryna ýanky gelmeli ýeri Hoca Ahmet Ýatawyň Hümmet Atasynyň düşen ýeri Balakan dagyna gelmeli. Bu ýollaryny dowam edip gelýärler. Ýolda bular kän keramatlar bar. Ýöne edil häzir biň eşitişime görä görüň Meryem'iň kitabyny, diskini diňläp kitabyny okudaňyz has görkezden keramatlaryny açygyrak özüňiz de bilesiňiz. Şu wagtky gözlatamyzyň aramgakynden ýatan ýerinden aralykda 1 kilometr aralykda bir gyzyl dag bar, şo taýda da bir gowak bar. Biziň eşitişimizde görä aksylenemiz bilen ýanky gözlatamyz gelýän wagtlary gelişlerden şo gowakda ýaşapdyr diýip eşitdik, ýaşapdyrlar diýip eşitdik. Muňa men kän bir ikirjiňlerden duramak, kän bir neme dedemek, sebäbi özüm 2007-nji ýyllar, 2008-nji ýyllar gelip şo gowagyň içine giremde gadymdan galan çemçeleri, ağaç zamlary gördüm. Gözüm bilen gömürüp ýatanlaryny gördüm. Ýaşalan bolmaly. Muňa hiç ýelşugam ýok. Şonda gelip aksylenemiz bilen gözlatamyz şol gowakda ýaşap başlan wagtlaryna şol töwerekdäki gezip gören çopanlar gowakdan bir aýal adam bilen erkek adamyň girip çykýanyny görüp owa habar edýärler. O wagtlarym gönnen gönýanlaryny gelip bilmeýärler, sebäbi galmyk diýe, garapçy diýe, galtaman diýe şolar ýalyk bir nemäň janty bolaýmasyn pikiri bilen dolýanlaryny gelip bilmän ýuwaş-ýuwaşdan öwrensip, soňunda gözlatamyz bilen gepleşenlerini, gepi gurruny ýerlikli bir ütköşük adamdygyny bilip, owa ýuwaş-ýuwaş göçüp, häzirki gözlatamyzyň ýatan ýerine oýun içi durşuny uly owa bolup galýar. Bundan soňra ýaşaýyş dowam edip gören wagtynda gözlatamyzyň 3 ogly 2 gyýdy bolýar. Ol ogluny Nuraty, ikinji ogluny Omaraty, üçüncü ogluny Ibrahim ata diýerler. Ibrahim atanyň adyny gysgaldyp Awag ata da diýerler. Nuraty Özbegistanda ýatyr, Omaraty Balkanawat şäher bilen 30 kilometr aralyda Käri diýilen oban gyrasynda ýatyr. Ibrahim ata dolu maglumat bolmasa da köp ýaşyllaryň dilinden eşitişimde görä Eýrana ýatyr diýip aýdýar. Nurataň neweresinden bolan edilýände da ziyaret etdik, gördüňiz. Gaýtarmy saty Nurataň neweresinden bolan. Bir gün aksyl enemiz ýarawtyllyk özüne bir hastalyk tapynýa ýatan wagtynda muňa akmaýan süýdi gerek bolýar. Aksyl, gyýlary 2 tany, uly gyýdynyň adyna Akbibi, kiçik gyýdynyň adyna Aýsylu diýip. Öz ady Aksyl, Aksylu. Aksyluwam diýilýär, Aksylam diýilýär, Aksyluwam diýilýär. Bir gün ýaraman ýatan wagtynda ýanky gözlatamyzyň owatyndan 100 kilometr 93 kilometrlikde şo döwürlerde bir Sarabaý diýen adam, baý adam bolupdyr, tahy, pelwan adam bolupdyr. Mal mülki ýeterlikli artykmajy bilen bolan adam eken. Şonu gözlatamyz enimizi ýaramat wagtynda uly gyýdy Akbibini şol Sarabaýyň ýanyna uğradýar. Bar şoň akmaýaty bardyr, şoň tüýdüni ken Sarabaýdan sonra atam uğratdy diýdi, aýtdy uğradýar. Akbibi ýanky Sarabaýyň ýanyna baryp habaryny aýdýar. Sarabaý da aýal adamyň gelenligini bilip, ýöne aýal adamyň ýüzüne seretmeýän eken şo wagtlar. Şeýle ygtykatly bolan Sarabaýyň özü alim bolmasa da namazy tärekli denany näme ähramy seretmeliligini bilip, özü ýüzüni öwürmäni sen şu taýda garas diýip gidip
40 tane düýäni biri-biriniň ýerine tirkäp gelip eline tutturýar. Bar ataňy da bizden soňat, ataňyz doga dilegini hiç haçan bizden gysganmasyn. Her doga dilegini bir ýatlatyn, biziň hakymyzda doga dileg etsinlik goýýar. Akbibi begenip alqaydan gelenden sonra atasyna gollatjamyda gurrun berýär, maňa şey diýdi, özüň şu düýäni berdi. Bizde de doga dileginde bizem ýadyňyzdan çykarmaň diýip aýtdy diýdi. Onu gollatjamyda hiç ýyl karar tapman, biz harwaya eğer işini bitirdi diýär de ýanky gyýdynam ýanyna alyp ýene de ýanky harwaýyň ýanyna özü gaýtdy. Gelenden sonra hal ahwal salam teli hal ahwal soraşanlarından sonra ýanky harwaya aýda ey harway diýe sen eğer işini bitirdin diýe. Mundan aňry indi sen adaňy harway diýmeler eğer harway diýip tuturlar diýe. Eğer adany gollatjamyz goýýar. Sonra men indi diýäsen eden ýagşylygyňy diýä men şu dünýede taňa gaýtarmasam diýe ahiretde Allahyň öňünde men bergidar bolarym. Şoň üçin men bergimden çykmak isleýän. Taňa pul bersem towuk gutararsyň, dogan bersem hem geyip ýertarsyň. Hiç haçan hiç ýyly senden gitmejek zat, gitmejek zat men şu gyýdymy taňa nikalap berýänlik akbivini ertarwa nikalap berýär. Ertarwa häzir gollataýan ýatan aramgahynyň arasyndan 90 kilometrlikde aňyrda o Tuwar diýilen tarapda Gazakistan tarapda ýatyr. Ertarlar bilen ata taýpasy daýygen bolýar. Ondan sonra gollatjamyzyň häzirki ýatan aramgahynyň bir 3 kilometr ýylyk ýokurly Käbedepe diýip bir depe bar. Bu yer näme üçin Käbedepe diýilipdir? Şo galmyklar gollatjaň üstüne çolanlygy sebäpli hiç ýyl haç farzyna gidip bilmän hemişe günne giýje şo Käbedepede aglap Allahy ibadat eden wagtynda Allah Taala öz gudraty bilen öz dostunyň öz gulunyň üstüne magnawiýetden Käbäniň özüni getirýär. Şo gepede de haç farzyny ýerine getirýär gollatjaň. Hem de özüniň hemişe elmydama ibadat eden nepedi. Şoň üçin Käbedepe at goýupdylar. Bir gün gollatjamyz şu tepede ibadat etmek üçin giden wagtynda elimizde öýde ýok, bir iş bilen çykan ýekece körpegiýde aýsyly öýde galýar. Bu da mallaryny suwa ýapmak üçin suwa gelenine bir köşejigi batýar. Batgada palçyga batýar. Bu da gyýyn maskala nähil çykarjagyny bilene köşegem agyr zatdan, ullukan zatda goýun geçide. Edil sol wagtam aňyrdan bir daýok piýada peýelwan oglan aňyrdan gelýär de ýanky guýdan bir suw başyna çekýär, görýär, gyýda salam da bermeýär, sorag da bermeýär, gyýdy bilen gitmesmeýärem. Görse köşek batypdyr, gyýdyň aljyrapdyr ondan bilýär de bara, gönýöne köşegi göterip palçykdan çykarýar da gyrada goýýar da göz ýoluny dowam etdirýär. Bu gören ahwalatynam gollatja gelenden soňra ýanky kiçi gyýdy gurrun berýär aýsyly. Onun gollatja toğraya mundan niraýy tarap ýöredi diýeni, şeýle tarap ýöredi diýeni, hä şol owda toý bardy, şo toýa barýan normallyk gollatja ýanky gyýdynam ýanyna alýady gidi. Barýa ol hakykatdan hem ýanky köşegi palçykdan çykaran oglu adamyň özi peýelwan oglan eken, şo baran owasyny toýa çagyrylypdyr, göreş tutmak üçin gelen eken. Edil şo adam halaýyk üýşipdir, mähereke üýşipdir, göreş başlajak bolup duran eken. Şol oglan göreşe çykmaly bolup duran wagtynda da gollatjamyzyň özi orta meýdana çykýar da ýanky oglandan soraýar. Sen kim? Adyň näme diýende gerkezdi. Sen niye ýolda gelýärkäň diýe men gyýdma şeýle aljyrap duran wagtynda şeýle ýagşyklyklary edipdiň. Indi saňa men bergimi bermesem, gaýtarmasam men Allahyň öňünde bergidar bolarym. Şoň üçin pul berilen gaýtardan torarsyň, dogan bersem ýertarsyň. Men saňa hiç haçan özi ýanyňdan ýetmejek zat, men şu gyýdymy saňa nikalap berýän. Kiçi gyýdyny gerkede nikalap berýär. Gerkeller de garrygala tarapda ýerleşýär, gerkeller bilen ätarlar atalar bilen daýygen tarapynda bolýar. Şeýdip ýaşaýyş dowam edip beren wagtlaryna da gollatjamynyň köp wagtlarda görkezden keramatlary eken, öňe bir günüň gelmegi bilen galmyklar ýanky Çingizhana meňde bolýarmy, öz nemeti bolýarmy, Mongollar bolmagda mümkin dolýany bize eşitişimize görä galmyk diýip aýtdylar. Şo galmyklar şu topraklara eýe çykmak üçin şol başlaýarlar. Bular da çodan wagtlaryna da şu toprakda bir güýçli pirin bardygyny bilýärler. O pirdi eden dogaz şo wagt kabul bolýandan bilýärler. Mundan heder edip gorkup ilki bilen şu piri her etmeli, ýetip etmeli, piri birinji bilen öldürmeli. Ondan soňra bu topraklara bir eýe bolup bilýär diýen netije gelip gollatjamynyň üstüne çalyş edýärler owatyna.
Munna gollatamyz bilýä çalış gelýänni bilýä çaljağını bilýä de öz keramaty bilen Allaha dua edip 9 aylap öz obatynyň üstüni ömür edip tapdy. 9 aylap ömür edenne de ýanky gelen ýagy hiç ýyl umydyny üzmän, inha açylar, howa innaçylar, sinnaçylar bilen garaşa ýatyberýär, gollatamyz enemiz sagyrýarda ey aqsylly. Inni biziň diye kısmatymyz, ajalymyz şu düşmanlaryň eline ýazypdyr Allah Taala. Biz bular bilen halkymyz üçin, ýurdumyz üçin, dinimiz üçin töweşmeli bolýar diýip. Töweşe taýinlik görüň diýip şeýdip töweşe başlaýarlar. Ömrü o wadan keramat bilen aýryp töweşip başlan wagtlaryna gollatamyz yaralanýar. Yaralanan wagtynda da 9 aylap yaralýar. Ondan soňra gollatamyzyň ýerine ýanky aktyl enemiz aýaly erkek adam yerine durup bu düşmanlar bilen 6 aylap töweş edýär. 6 aylap töweş edenden soňra gollatamyz 6 ay yaralyýandan soňra enemiz de yaralanýar. Muňa da ok degýärde enemiz atamyzdan da beter yaralanýar atamyzdan. Edil sowatlarym gollata enemiz yaralanandan soňra hiç ýeri öňe çykan adam bolman, halky ejidi gelip ikisiniň de ölmeli wagty gelýär. Ýöne şu ölmeli wagtynda ýykylan ýerlerini, ölüp galan ýerlerini arasy ýalňysmadan 5 metr bolmaly şolaryň aralyklary. Şonu enemiz jany barka atamyzdan janyny tapşyrmaka enemize aýdýa sen git diýe. Sen özüň ogutor kaç diýe düşmanlardan git diýeni enemize aýdýa sensiz ben bu dünýäni näme diýindim. Şeýdip ikisi bir ýerde ölýär, ýöne ölmäke gollatamyz halkyna aýdýa. Biz ölenmizden soňra biziň gabrymyzda şeýle bir ziyaret ediler. Ýöne şol ziyaret edilenne ilki bilen eneňize baryň, ondan soňra maňa geliň diýip wesiýet edip gidýär. Häzir ziyaret eden wagtymyzda da ilki bilen enemize baryp, ondan soňra özüne ziyaret edilir. Şeýdip ne ýol beledimiz maksadaga gowy bir ulunlar berdi. Maksada janyň sag bolsun, eliň güdüň diýip görmesin. Hormat tomoşaçylar, maksada gurrun bereýin diýýäne, ýüdüm görkezmeseň diýdi. Tonýanyrda. Janyň sag bolsun. Mehman adamlar ziyaret etdik. Ennem gözlatan şu ziyarethanasynda ýürüýdi. Nahar şol bişirmek üçin sadakalar dağıtırılan nahar bişirmek üçin ýürüýdi. Aşxana bar eken. Şu aşxanasynda da naşpedimiz Adyl ağa palaw pişirip berjek diýe. Bu palawyň eti dogrymy? Dogry diýene. Şeýlerenler. Nahara taýýar. Näme eti? Bu şeýlerin näme eti bu? Mene dogry. Ine aşpedimiz näme eti diýeni bilen ok, näme eken? Toklyň eti. Toklyň eti. Dogry, tuğrama. Indi nesip bu hazır käşirni zatyny taýýarlar, soğumny zatyny. Yani 1 saatda nesip bu başlar. Nesip bolsa. Ine Adyl ağa palawyň käşirini dogratdy. Bizim kömegim edäýimiz ok. Adyl ağa janyň sag bolsun. Ine toýluk hajam bir gadanyny çekdirme atar götür. Hajaga ellerine bereket. Tamam hadi. Ağlatır kabul olsun. Gollata bilen Aksuly enemiziň başda ýaşan gowagyna barýas. Häzir şol gowagyny size görkezeriz.
kovak ha. Ağustos içine gidiyor bu ama. Yardı gömülüm. Yardı gömülüm. Şerden yerleyen. Oşunun yoşuk. Şu kovak. Motorun gömüp kalan şu yetti de yok. Ha, son gömülüp duruşlar. İyi dedi. Ama İyi işte. gidiyen. Anlayam gidiyor. Oh. Mark görünmüyor mı? Yok. Onun şu testi yerine ne yürüdüm yani. Atana gitti. Benim şu yere oturan yerde son gömülüm. Ne şu kovakta ilk başta Gözlata Aksulenemenden yaşaptır. 2008-2009 yıllarda ziyarata alim adamlar gelip bizim şeriatımızda çille deyilen zat var. Şu çille çıkmak için şunun üstüne çıkıyorlar. Üstünde yekice sadak koyuyor ötüyor. Şu sadağın düğünü de giyece ünlü ibadet çille çıkıp ibadet. Kim gelip ziyarete gelenler şu üstüne de çıkıyor. Şu sadağın yanına var dua dile ediyorlar. Üstüne aylanıp beni değiller. Şu sadak var mı? Var her şey. Üstüne çıkmalı. Kıyın mı? Yöremen kıyın olmadan çıkmak kıyın yani. Şu da asla böyle çıkıyor. Anam yerinde var. Çıkalı. Yörem. Merhaba. Tomaşaçılar. Şu dağın tepesine de doğrudan çıktık. Karrayanmadan billeriye. Yine yekece düyüp sadak ötüyor. Yine buna da ne için matada atlanıptırlar oğlum arım mı? Yürüyende yıllar ben andan ediyoruz. Ha. Remediya şutaydı. Balkım açıldın niye sağım oldu derdim. Türkmen'in rımına vara her kim görünen niyeti dans gidiyor. Ha doğru. Ben şu sağdan düğünde ne mi? Şu sağdan düğünden amalıp bir ağrımdan o adet etçiller çıkarını ben gördüm. Doğru. Ne mi? Kahve depi. Şu Anırdak ya. Her maktada gurrun veripti. Kahve depi çıkıp gözlatacağım. Vade değil. Şur. Kahve depi ana şur. Depi. Ne var öyle değil. Ana. Şu depi kahve depi. Münvetine münlük. Şimdi sağaman şur. Düştük. Nereden düşmeli? Bir anladırak yolunu sağlarlar. Münvetine münlük bu dağa. Nem düşüp bilemiz ok. Yine Gözlatan arama yakından bir 500 metre uzaklykda aralıkta şu medrete yerleşiyor. Gözlatan şu yerde tälim beripdir, ne hoşlara emedipdir. Ben elbette ama zatlar son dikeldiler bolmalı. Maktada O döwürlerden beri kemaat geçkiden adamlar yerini taqiq anyk bilip şu yerden soň öldürücü taşına bir ferenzan geçilen bolmaly. İçinde de bir guyu bolmaly, şu guyu aýdyşlaryna görä içinde şu Gözlatan döwrüne galan kitaplar bolmaly, ýöne intäki içinde gören adam bilen adam başga ýok. Ýöne git gurrun ora şeýlere gurrun. ne içine girwem oturmayın hormatly tomaşaçylar. Seýäbi ýol beredimi dem. Gir oturma diýip täwir mörmejek badyr belki diýip. Şeýlemi? Maktada. Kirpe ýatýar. Kirpi ýatýar. Kirpi canavarym ýatyrdyn. Ana. Anardy. Bile maksada görnýär, görnän ok bir.
otogyalak bolup gidiyor da. Bir yerde de bir kırp yatıyor deydi olayım. Ana. Kırpıcık var eken. Kırpı olsa yılan var mı ka? Geliyorlar. Ne için olsun başkası uğurda olsun edil özümü de kurulusu uğrusuna kendi düşünmem yok. Yani kurulusu uğrundan gelip dağlardan qarıp alyan atları bağa. Kendi atları peydadan yalnız dağlardan. Otların içinde de dermanlı olsun böyle katıken gelip yürüyüp yana kalp gidiyenler var dermanlı olacak. Etadan haydot çöpler bitti berdi. Eta derman çöpler tutaydı titir diye yoğuşan ondan ağırda yine var. Yemsen mulli prottor var. Eta iç keterlere, peydalı nemeleri. Aslında süte uğruptu yazıyan ovada olsun bizim özümüzde minne on çilver şu gollata da yarathanasına hizmet edip 4 yönü intihacını kederler koranen muhtaç kuruyor. Ya stadın havadan bir ayratin hem derman otçuk görken. Özümüz bir yerimde ağırca kolta in molmanı yoğuşanı alıp sahaya atıp isteyen peyda değiliz. Bir dağım gördük. Neticeden hani iyidimde baral aşkana varalı. Palomunu atardılar mı ka? Aşperlerimiz. Palo ediyadiler. Çektirme ediyadiler. Şimdi neticeden adılağımız palonun etini kâşırına atıptır. Ne? Açan tuğutun atmak ortada aylar bunlar. Aralıkta yani Qovağa medrese aylan kellikde. Şol aralıkta da näme etdiňiz? Aynı sivetinde etini attık. Birinci etini attınızmı? E? Birinci etini attınızmı? Birinci etini attı ya. Qovur ya, soğanın attı ya, kâşırın attı ya. Kâşırın attıktan 5 min, 6 min demine koyuyor. Kâşır yumsayıyor. Kâşır yumsan soň suwun attı ya. Suwun sal ya. Bizde şey değil, yoşuda kaynatyan 1 saat ya. 1 saat ya 1 saat. 2 saat kaynat yönü özüne bağlı. Kaçanda tüysünü salacak makalın salayma. Kaynat koysam ne çalıp köp kaynatsan şonçalı şiiresen çıktı. Ha, etin bol bir şeyde tağamam var. Etin bol bir şey. Doğru. Nesip olsa yine tüysünü salacaktan gördüm. Böyle. Andılar. Ne tuğulama çektirmemedin hem suwunu uyupdurlar. Hajaga näme etdiň? Hali suw guyduk. Kaynatdyňa doğru değil mi? O köpüğünü ayırdın, soğan attın. Ondan sonra? Pomidor, son balık arburç. Doğru mu? Türkmen milline karı çektirme. Çektirme. Yani adıla siz ikisine de ödünüz göde usul ediyorsunuz. Yok yine hacabı var, isivedenden çektirmeni şu. Aha. Nurlu ne diye? Nurlu'dan kömekçiyimiz, soğan, kâşırımız adam. O yerden getir. Ha, elek getir, soku getirme. Nurlu kârine mutlu oldum. Yine adılağa arım naharlarına seyredip duruyor. Yani şu palav düğü de doğru mu? Adılağa etini iyirrak doğru yapsanız. Niren usulü oluyor bu? Şimdi bu var ha. Şimdi bu usula değil de şimdi eti palavda yukarırak doğruluyor da. Yok, iri doğruluyor. İri doğrulan tadında bizde palavın eti ayrılıyor. Palav salınmasından beri eti ayrılıyor. Palav üstüne ağlayan zaten eti ayrılıp, ayrıtın koyulup, palav salınanda eti doğruluyor. Maydacık eti doğrulup, palavın üstüne eti koyuluyor. Palavın her yerine et yatmıyor, bir yerine yok oluyor. Hani şöyle oluyor. Şunun için bu dargap gitmesin deyip biz uluğan iri doğuyor. Düşünüklü. Yani şu.
Yer gelenine ýatlatsam, hormatly tomaşaçylar we ziyarata gaýdan ýigitlenmeden käbiri Daşoğuzdan, käbiri Saratdan, käbiri Tejenden, käbiri menel başda Balkanly dostlarymyz indi. Ýöne Balkan welaýatyna, Türkmenbaş şäherine bir näçe ýyl berýär ýaşap, işläp beren ýylleşýänler we dostlarlar. Adyla janyň sag bolsun. Sağ ol. Ne çektirmemedem. Bagırdap, bir kıllap gaýnap durdy bolmy? Muny adyla näçe wagt gaýnatmary? Çektirmem. Nesip bolsa kıyamına geldi, tayyar boldu diýip hasabı. Azrak çol bolsa da ýene 1 sagatda nesip bolsa kıyamına gelýär. Ene şu wagt aşpezmet adylaga paloň eti bişdi diye ene tuğdun atmanka etini aýryan eken. Adylaga etini näme üçin aýryan? Etini aýram sebäbi bar, häzir palak aşağına kalsa bu goýunyň eti yumşak, dargamak bilen bolýar. Şonuň üçin diýerçe durmak üçin etini aýraýarsyn. To'la. Ulu malyň eti bolsa, goýsaň bolýar ýöne. Goýunyň eti uzy dargamak bilen, ýaş malyň eti görýärmi ine? To'la. Ýaş malyň eti içinde dargak başlaýar. Odunu öçürýäňiz. Aýyrýäňiz. Aýatak. Nesip edenden bismillah. Bu tuýmydam lazer tuýsy, dogrymy? Daşoň lazer tuýsy. Daşoğluň lazer tuýsy. Näme tapawutly näme beýle tuýlaryň näme tapawutly? Tapawuty süýnüp pişýär bu. Uzun bolýar. Tagamy aýny hemmesin bir. Ýöne. Isgaçarak bolýar, uzun bolýar. Tekizleniyor. Yani tekizleyer üstüne. Şimdi tekizledik. Nurcan bak bir su getirsen, bir kruşka su getir. Doğru mu? Tapağı diyor, ne yapmasın hadi getir. Getir. Yanından bağırdı diyor oturmayın diyor. Buyurun oradan. Buyurun. Boldu. Çenle näçerak bolmaly? Yine bir bol. Lazerin alyan nemesi şu. Lazerin şu. Barmagyň bir boğma. Eger başka türlü bolsa yartı boğum alyan bolýar. No. Bu lazer bir boğum alyan şu. Indi deňledik suwuny. Deňledik suwuny berdik. Şimdi aşağına odunu berýär. Bismillah. Şuna pestaja bolmaly adam. Yok. Hatta koyar. Yine suyunu kaynatmalı mı? Öň etem duýuldymy, dogrymy? Etem duýuldy tawa. Bu tüýünki de üstüne berýärsin. Nurcan tuz yok mu? Bunu gaýnap başlady, gaýnap duran ýerinden duýulma barlama, dogrymy? Diline değsin. Ha? Tamam. Aşpez ağamyň agry ekli, şoň üçin hem başga bir ýollaşmada duýulma barlamagy aýşatdy. Bu. Näçe wagt gaýnamaly şey? Häzir bu suw çekýär. Suw çekýänçe. Limine koyar. Aşağı pesle
demine koyar. 20-25 tane alıp. Şunu bulamak yoktur. Köyünü saldık. Şunu suyunu çektireye. Böyle bulamak yok. Şeyle yok. Suyunu çektireye oldu. O besi gibi demine koyar. Bulasan näme bolýar? Bulasan bolmaya pilav oluyor. Palav olmaya pilav oluyor. Pilav diýeniň näme? Pilav indi bir Türk palawymy? palav mengzeş oluyor. Karındası oluyor. Ha. Hakik palav oluyor. Hakik palaw ojakda bulanmaly. Ha, yine. Böyle çekmeli. O yine tekiz kaynatmalıdır. Tekiz. Ha, tekiz. Tekiz kaynamasa ağla kaynıyor. Bir şey değil tekiz kaynat yani bol. Neymek gerek de. Yumurtkadan ansa palav pişirmek. Doğru. Yumurta kaynadan anan gat. Hayır. Yumurtkanı köydürüp koyuyor. Koymuyor ya yine. Tekiz kaynatsan bol. Sağ ol, ömrün olsun Adil Sağ ol. Hemen yap. Yine suyunu çekti. Suyunu çekti. Arasını näme diýär? Yine şey değil arasına. Demberler. Yerleyemeyen suyunu çektireyen doldu. Odun peteltdik. Şimdi arasına erin kışletini koyuyor. Aşper ağamız, Adil ağamız. Şimdi kazanın kapağını yapıyor. Soğuğa çıkma diye etmeliler şeyle mi? Bırak. Çektirmemeden kaynap dur. Pişti mi ka? Adil ağa. Ha, seyret yine. Ha, gördün mü? Çemçede yani bölünüp durdu. Pişti de. Doğru. Gördün mü? Şunu bak, şunu görüyorsun yine. Tutun. Yine. Onu çektirmemi de tayin. Nesi verelim? Palomu da mı? Palavradan deminde. Aa. Demine koyduk. Ne 15-16 minut daha geçti. Şey tutup ses vermeli gördün mü? Ha. Yine. Palavra. Yine. Bismillah. Yine. Yumuşak olmalı değil. Gördün? Yine. Dine yüzünden şey ağlar yani da. Yüzüne ağlar yaz. Yüzüne ağlar çık yaz. Yine. Yesilerinden. Bismillah. Şimdi. Ne? Yesilerinden etimizi al yaz. O hayal etini ayıp koy. Isıtma için. Ha, etini kızdırmak için üstüne koyuyor. Ha. Bu zaten gerekli. Ne? Havu. Lönk Bu zaten gerekli. Kapağını bas yaz. En. Şeydi ben? Ne için? Nesibelerine nasip olsa ağız açarız. İnşallah nasip etse. Nesibemiz de olsa. Tanrı yakın. Ne için koymalı şeydi? Şimdi tayar. Tayin ne? Üstünün alasını azırak ağla kalyandır. Şunu bir yumuşatmak için üstünü bir 10 minut yağlı dem veriyoruz. Adil ağa. Tanrı yakın. Sağ ol. Ömrümü de okuyan canım. Sağ olsun.
Adıla ağda çarvata bolly. Misi verelim ha. Aha. Ne alıvermeli mi? Misi verelim yine. Etini ayıracağız. Ha. Bismillah, bereket. Misi verelim inşallah. Ha Nurcan gel. Nurcan. Gel şunu tutar. Daha soktur. Şunu bir gördüm. Kıştetini ayırdık. Şimdi bir ağda yap. Doğru mu? Şimdi tüyümüz ayrıtın nur. Etimiz kıştayımız ayrıtın nur. Acaba çektirmemi demişti mi? Alın sayar. Misi verelim. Hani jırayışı olsa getirelim tavaklarımızı. Şimdi tabaklara tüyden ayrıtın, etten ayrıtın atacağım. Doğru mu? Buna göbeğiyle uyuyarsın. Ya kadnosa uyuyarsın. Kadro soruyor mu? İki var. Alsak Ulrak tabak olsa ya da ulrak hizmet olsa alın. sünnet oluyor adamın iki olmuş. İmeyen bir nemeden. Tuğla. Hah, odan oluyor dağısına alsın onu dağısına. Getir. Tuğlama Akılak durma çok yani. tuğlama naharlara balyal bolup durup aşpedağı elin üdün dert görmesin. Sağ olayım. Toyrgazı ağda çarta da kaňam kabul bolsun. Ziyaretden adam kabul bolsun. Yurdumda adam bolsun. Ýerimiň arskal döwlet kän bolsun. Her kimde yurdumdan gözer küjüklaryny aýlanyp şeýdip ziyaret etmek, feýl etmek, meýser etsin. Rejava etat bil tomaş edýän daşar ýurtlarda okap, işläp, ýaşap ýören watandaşlarymyz bar. Şolary da bir dilek doga etberler. Şu an bir ýagşy ýerde bir şahyryň aýdan rahat var ben toýlarda aýdadım. Ey adamlar burada aklın yesin. Yergiň elip gitmez geleniň bilen adamlar adama ýagşylyk etsin. Yer daralyp gitmez öleniň bilen. Bu dünýede diňe ýagşy zat galar, ýagşy adamlardan ýagşy at galar. Şu Ramazan aýyny bir kerametli ojukda ötüýüz goýlatamyň ziyaretine geldiňiz. Bizim öz adymyzdan şu kerametli ulyadam adından şu oğlundaşa döwletde okap ýören, işläp ýören oglandan canlary sag bolsun, başlary dik bolsun. Elmidamy emeler belen bolsun. Ýollarymyz ak bolsun, ýollaşyňyz hak bolsun, öýlüňizde toý bolup daim toýdy gatnaşalyň. Salaman gidip, aman gelin. Allahu ekber. Hudaýda. Amin. Ben anda sakla